Höwes bilen diňlener. Kör zehinler men bagşy diýip dillener. Bu bagşyçylyk berlenler bagşydyr. Bagşy bolup dogulmaýar hemmeler. Bagşy bolup biziň dünýämize gelip, bagşy diýibem at goýup giden Röwşen Hallyýewiň ýolundan ajaýyp aýdymlary siziň hormatyňyza Begmyrat Geldiýew ýerine ýetirýär. Diňläň, dynç alyň, lezzet alyň. Ber bagşy. Şeý Türkmen agaň bir diýen sözi barda. Näme diýýä sakaldaş? On sekizde gelen söýgüden dälde, kyrkda gelen söýgüden gork diýýä. Gowy ýaly bolup durar. Gaýgysyz Atabaýew ringde kanun esasynda urup çörek iýýär. Arslan dost, begenýändiris. Gutly bolsun, bagtly bol dost. Bäbek toýda görüşmek nesip etsin Allajan. Demde Instagramynda 4700 adamdy. Obyçny toýuny goýanda adam köpelýärdi. Muňkyda 400 adam azaldy. Bagyşla ýagşy instagram näme zat men bilemokda. Arslan tik ady bilen instagramda Aşgabatda Arslan Mercedes ady bilen at goýan Erman dostumyzyň bu gün gözli başly bolýar. Uly hormat bilen şu taýda Nowruz güni doglan, Nowruz ýaly oglan. Nowruzjan. Eren. Arslan jan bagtly bol. Gapyňa diňe toý diýip geler. Edil alty kara şurada. Hemme zada wagt gerek. Hemme zada wagt gerek. Umytly guş käbä ýeter diýä. Eren jan, gelip geçäý bize. Geç dost, gaýdan ýeriň aýry bolsun. Arslan jan bagtly bol dost. Goşa garra janyň sag bolsun Allajan. Arslan bir müçük Nobatjan Arslan lişni özi haýyş etdida birje kuplet çyk diýdi şo täze aýdym bara janyňy goşup janyňa birje Didarjan bir zat çyk şondan prosta Arslan janyň adyndan soň ine ine adamlar ýaňkylar Kostat diýen oglan şy belläň özem dört aýyna kredit berýän ýa öňünden ýüz geçseňem bolýa diýýär ýüz manat geçseň galan on müňüne garaşýan diýýär. Janymy goşup janyma, Göresim gelýä gel-ä ýanyma, Men seni şeýle bir söýän, Ornaşypsyň ganyma. Janymy goşup janyma, Göresim gelýä gel-ä ýanyma, Men seni şeýle bir söýän, Ornaşypsyň ganyma. Sag bol. Owlak Gurban aýdyp ýerine ýetirdi. Bagşylar sag bolsun aýdýar. Indem dabaramyzda sowgat bilen dowam edýär. Hemmäňiz bilýäňiz Arslanjan bir göwni açyk oglan. Hemmäňiz bilýär Arslanjan bir eli açyk oglan. Jomart oglan. Arslanjan bir ullakan biznes guran oglan. Hawa. Dost-ýarlaryň arasynda bir sahylykda, jomartlykda tanalýan oglan. Hawa.